Pygamberimiz aýdypdyr, Her wagt Remezan aýyň deslapky gijesi gelende, Remezan aýyň deslapky gijesi gelende, olakan-olakan zorly-zorly jynlary, şeýtanlary zynjyrlap-zynjyrlap daňylyp goýulýar. Jähennemiň hemme gaflaryny gulp, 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 gulp urulýar we hemme jennetiň, behiştiň gaflaryny açyp goýulýar. We Remezan aýyň gijelerinde her gijesinde gygyrylýar Allah Tagala tarapdan, Ýa bagyýal haýri akbil, ýa bagyýaş şerri aksir, Eý gowyny isleýän, eý rahmat isleýän, eý Allah Tagalaň razyçylygyny isleýän, eý iki dünýede gönenmek isleýän, eý hoşbahty isleýän, pursatdyr şu mahal elden berme diýip, gün agşam gygyrylýar diýipdir. We telekelik isleýän, günähiň içinde, Allah Tagalaň gaharynyň içinde gezip beren adam onda gygyrylýar, Häýt, Allah Tagalaň buýrugyndan daşa düşüp beren, pursatdyr şu mahal öwrülmäge, pursatdyr şu mahal öwrülmäge diýip, gün agşam Allah Tagala tarapdan bir ses-de inip dur diýipdir.